biz sizi bu sanymyzda täze garaýdymyz. LED maskamyz bilen tanıştyrmak isleýär. LED maska Yaponiýanyň önümi bolup durýar. Has beterem. Biziň öz logamyz bilen geldi. Biz diýseň begendirýär. Maskaň içinde maskasy, yüzbisi, öz kitapçası var. Kitapçasynda hem ingliz dili instruksiyasy, hem biziň ählimiziň bilýän dilimiz rus diline perewodlasy. Kitapçasynda näme maskanyň peýdarlygyny, näme iş ýerine ýetirýär, näde ulanmaly, näme işi ýerine ýetirýär, ähli zat barada ýazylyp taýýarlanan. LED maskamyzyň jemi 3 spektr çyrasy var. Gyzyl, gök, memşi. Her spektr çyrasy bir näçe funksiýany ýerine ýetirýär. Gyzyl rengi gan aýlanşyny gowlandyrýar, kollagen döretýär, derini ýumşatýar, deridäki ýygyrtlary aýrýar. Gök rengi sowuklamany aýrýar, derini rahatlandyrýar, antibakterial dürtükleri aýrýar. Mämiş rengi derini kislorod bilen iýmitlendirýär, derde bolan uşak dürtükleri aýrýar, deriniň immunitetini beýgeltýär. Şeýlelik bilen men sizi LED maskamyzyň ýerine ýetirýän işleri bilen tanıştyrdym. Dinläniňiz üçin köp minnetdar. Like basmany unutmaň. Indiki sanlarymyzda görüşýänçe köp sag bolun.